ziyada yurdumyzda, ziyada watanmyzda, ziyada günlerimizde toýlarymyzyň bezegi mehriban balalar hemem toý desterhany. Bizim balajyklarymyz bile toýa geldik. Altyn toý mekanyna. We ýogsa da biziň size taýýarlan täzir sowgadymyzyň adam ziyada biziň filmimiz. Şu toý mekanyň, altyn toý mekanynyň baş aşpediniň ziyada söýgüs hakynda. Edigen işden açık bolsun. Men yine hemişe kimyali 555 doýanýan. Sagadyma alta gurýan. Ýöne hemişe 5 minut öň oýunýan. Salam. Ak şeherim, ak feheri. Ay senem. Şu koğuşları şu yerde koysan bolonok. Häzir Ene goýan. öz yeri var, gör şu yerde koyar. Salam kaka, salam eci. Ertiriniz hayırlı olsun. Turduňmy tagaman oğlum? Turdum eci. Ertirliň edindiňmi? Edindim, sizin kim tayin? Bolýa. Men işe gittim. Bar. Kaka yöredim. Var oğlumcan. Oğlum, Yudum kaka, yudum. berekellah oğlum, berekellah. Tagaman. Tagamancı işle oğlum. Böyle. Şu dağlar öz yerini Bor, duzuğuda. kaka. Kapıyın altına adam gelir, mıyıkman gelir. Vay, maň bolwatyr şuny. Bu çağany. Şu çağany boro. Hay, gelin. Uy. Enesi maňa ter edäýdi. Gaharny çağatından çıkaryan ejäni galam o. Bolýa enesi. Vay. Koy, koy.
Ynha, bu men iş yerim Altın Toy mekany. Ýöne biz her gün esasy işimizden öňürtü bedenimizi berkitmek bilen meşgullanýarys. Ine bu Süleyman. Oň işi gatagyr. Ol çiğişlik pişirýär. Yine 98. Ay bolmaýar senki. 98 bar. Yo, men horlanmaýandy. Ine bular bolsa, meýlis bilen öwwe. Bulan şol bolsa-da, olar her gedek Süleymanyň keypini gaçyrmak üçin terezin aşagyna magnit goýýarlar. Süleyman, gowmy? Gelli. Kim gelli? Näme bolla? Gelende näme? Hansol, Salam. salam. Hansol, Kim? paýta gurjak. Hani, Kim? çarabişen, badmak. Ha, na. Meni görüp gizlenen alýandyra hana ol. Ýa-da postilýaly arkanyşyp galyp bilmän ýatyrpka. Yüz jagadnam, jodman ýalydim. Näme? Men mi jozmon? Men mi pıştyl? Men mi paýta urjak? Şükür sen berdiň-dä? Howa? Me, bulam dünkü çin. Diýdar, senem başyk çağırýar. Näme bollay? Borlay. Ay. Dostum, men gidimden gaýtala. Bolýa. Sevgi ýok. Seýgi ýok. Söýü ba. Onda da şeýle belen söýü ba. Yok sevgi. Adam aşık bolýar, ýa-da uğraşýar. Sevgi öwrenşmek. Seýgi öwrenşmek. Öwrenşmegem wagtlaýyn bolýar. Sen söýüp göreňok, şoň üçin şey diýen. Söýýäniň ýelgirse, ýaşasyň gelýär. Oň gülküsi iň şirin aýdym bolup eşdilýär. Oň gözlerinde mehir bar. Umman ýaly gözlerinden suw içmäge bardym. Teşne kalbymy gandyrjak bolup ýüregimi ýitiräýdim. Innem tolkunlar ýüregimi kenara çykarmadmy ka diýip şol garaşyp ýörün. Birden şolummana gark bolaýsamam meni halas etmeň. Seni halas etmeli. Seni halat etmeli. Ýok. Mennel seni halas etmeli. Sen sevgiden keselläpsin. Men keselläpdim. Seýgi ýok. Ýöne men Gülnar söýýäne. Vay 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 vay. Gelin hani bağlalım. Ne Geçin, getirdi geçin. bana? Geçin oturun. Getirdi gene. Gel. Oturun. Ne getirdik? Zeynepcan, şu yumurtkanı aratsala bağlam. Ene yumurtkan ne için artmalı? Biz häzir
Yumurtkan qabığını tuvat yaz. Näme ene? Yumurtkada can var. Ol yaşayışın alamatı. Getirip alam. Getir atalı. Adim, 40 tane buğday denesin sana hani? Näme ene? Sebebi, buğday artkalın, bolçuluğun alamatı. Ontanım, şuun gelineceğin bilen cikin, 40 gün çiğletinden çıkya, getirip alam. Hanenni, buğdayım gülyaz. Hani kumuştayını haytiyiniz da? Ene menne. Söylemi, getirip alam. Ene kumuştayını näme atylýar? Sebebi kumuş, birinciden suvar atsalaya, ikinciden halallığın alamatı. Ha. İnnem et atya, Ene et näme atylýar? çiğle düşmedi yali. İnnem 40 çemçe suvu yiyat. Ene men uýaýynda. Al valam, al. Me. Bir. 2. Didar, inim. İlki bilene oğuydun kakası men canıcan dostum. Onun näme? Gelsin, görsün, öğrenýän bolsa öğrensin. Başlyk, men şu wagta çenli gyýyl maşgala işe öwretip göremok. Onsoňam denan maşgalalar ölçegen bilen oklar. Tapon-tupondan alýarlarda nahar bişirýärler. Didar, bolýa. Sen işleň bilen boluver, galanynam ondan görüverer. Bolýa başlyk. Ondan ýene bir haýyşdym. Şuň toy gaty uly toýlaň beri. Özüň bir gaýrat etdi üstüne dur. Bolýa başlyk, bolýa. Alo. Waleyküm esselam. Ha, tanıdım. Şol martın 29'na ulu dağlı mı ya, kiçi dağlı? Ha. 39. Anhada 40. Hani? Senem? Suumuz tayyar. Hani gel Eyüpcan Allah. Ho enesi, geldim ana. Geliveri. Ho oğlum. Canıma. Hani gel oğlum. Hani enesi? Ene. Gel oğlum, gel. Cana. Akılım. Hedil etti de. Enesi üşemede. Yok la balam. Ana bolli. İnne bolsa yediye aylamalı bortum. Bolya. Yattın ayır. Qaçırayma Zeynepcan. Bolýa. Vay. Hay geline. Senim yankı künnükten su üstünden akıt da çiğleden çıka. Bor enesi. Fen şafenim men şatuvar, qaribyň men qıl istivar, ýa-da salsam agdym suwar, dodokda balyň derdinden. Hatyja, Howza Paramanoviç. şu dünkü saýlan 4 san aýdymyzy. Dinläp görjek bolýaňyz. Hawa dinläp görjek. Rüstem goýber, dünkü saýlan 4 aýdymyzy. Yok, bu değil. Dur, gitsin. Garaşmaňa, akballarmy taşlaşmasyn,
Elbetde. Qaraşmağa, yine qaraşmağa. Aqballarmı taşlaşmasın, didelermi hoşlaşmasın. Vallahi. Kim aydı ya baydımı? Dayanç. Kim dayanç? Aydımçı bolası gelýär. Kovay diyen eken aydımı. Sen tanıyan mı? Hawa. Onunla ertir alıp gelmeyen yanıma şonu. Bala. Sarıya arval ödem pişme bilen. Doyman geçer ay şuda. Şafenim Feride onu. Asas diyene, şu yaşlıları 200 saniyalık versem olur da. Ay, artık soyuk atılma. 300 de donu. Bor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh! Baracağım kumur. Bir seni iki kaytalatmada. Yine ver. Pul canın alsın. Anha soğan gayrat edin. Doğru ağam. Çağılar. Hani kim şişirdi mını? Men. Getir dampları. Vay kıydım can. Sana döneyim. Bilyen men sana ne malım hani? Hedir görüngde beğenirsin çağam. Ağay, munçokla ne yemetcek? Uy paylacak. Bebek toyda mı? Dağı ne mi? O sen seçmeken de ulup kutoryan cecekliğinde ne koy? Ödüm bilyen mi ardan pişmen yanını öğrönü. Vay, pulcan alacak da. Sevinç. Ho! Koy elindekini. Elindekini koy kömek etsene ma. O adını sal. Haçan görsen iyip börsün ay. Şu tayını daha deyip ya demedin mi? Kıçırakları. Kiçisi ba. Berekella. Bizim müşterilerden eşitmeli sözümüz şu değil mi? O sen yankı getiren garrımalından tam dırlama bir şirayfek berekellani eşitmeyen geçer. Mana gitti yaşacık toklu getir. Devle dağa. Men yok kam. Didar Eti kimke? kabul etmem. Hayrat edin. On soňam Didar yok. 400 adamlık Haytiniz bu toy. Didar. Naharınız 400 adamlık bolsun. Elimizi işlerine. Tagamlamada başka ne? Ak soğuslu kömelek cüydel batırma pişirer. Didar hayfiniz ka. Olur. Didar yok mu bana? Didar yerip. Didar hayfiniz bolýaňyz. Didar amin. Sen yarım saat geç kalıp geldin. On soňam keýgim aşkhana gelende eşigini çalşmaly. Bilen okmy? Gelenne göre hol yere geçti yer almarassalar. Bu günlükçe bir halta yeter.
Hani? Ağam biçti mi? Bişti. Ay sen var ha. Yetişti mi? Getir hani. Oho. Gelin hani. Komşular. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Ve aleyküm. Gelin hani geçin. Kovmu çerlenge. Ova ýaşy. Ay, Bir mudar var. Ayaç. Ayaçsan. Mihman geldi. Salam. Qowmy. Kabul et Oh, oğlum. geldim. Var ver oğlum, var. Geldin mi? Armanda. Nire var ya? Bir min täzir gelýän. Ýör. Yerda etsek, iş etsek gelir bular. Allar. Enesi, çay içecek mi? Çemeli. Çay getirin enesine, gök çay. Ağı şonam her gidip aydıp ettirmeli. Bulun özünden bilip etdiyen işleri yok dağı. Hayran galaymalı be. Dürtmesen oyanan okta bular. Vay hani çay, çay. Turdan eme gözüme cinker batırdın, çay getir de. Vay enesi, şu ne halis yadadım. O yadanmam hiç, içim yanan yerin aytayınna. O sapı soruncanlar var. Sülün çalpılarla git. Ağız, üç gelinleri var. Gözüm bilen gördüm git. Bize mengdecek olup, mengdeşeynen olup durlar. O bişmedik badamın güllüpök arzanı var. Onun mengdeştikinen olup durlar. Vah! Heyim bize mengdep bilerim bular. Bular entek bizim o basık giden ayak izimizçe yoga. He. Kaçımı alıp verecek deydin hacı. Men mi? Haçan, örp verecek deydin mi? Koy tanığı, tenem başımı göz maylap var yan. Ağız, iğnesi, bular üç gelin olup, ha, bir saçak getiriptirler. Ne mi? Kaçımı örp verecek deydin hacı. Ağız, boyun bilen denedip tır yok kolaydın var. Bari işim sen saçın varlılı ağız, bir. İne de, siz dağı bize ne hil saçak ettiriyorsunuz? Gelinler, her yeriniz ayrı ayrı saçak edersiniz deyip, her saçakta pommak, gülü pökmü, çağı, oyna vacılı oğuy. Ağız, oğlum hiç hoğullarını bir kırmırlayan o da bağırının anı tutturuyorsunuz da siz. Ağız, bular var, bürgüden var, 10-20-12 çağı zama iyidine tırkak gettirler. Vay, içim yana ya da solar yağıtma düşüyor olayım. Gelin can, toy tutup, iyile çakılık beren son. Sen bar etmeli işin. Yaşaca hizmet. Bola ne? Vay, enesi, şu hoş dedim ulan damağım çalyan da. İyil sen aynandır. Şeyle mi kâğız ya? Yok lağız, vay. Hani sen beyle oğunuk zatları kellecini ağırdıp yürümedi. Şahenemden haber tut.
Bäbejin hiç sesi yatmadılar. Vay iğnesi, sizin hem şu gelini çala towerlen yalak bol. Halis özünün olmadık fran bol oturluğu. Bu birinci del, ikinci del, üçüncü del, dördüncü çağasını eğirmedik fran bol oturluğu. Ay yana, şu hocalıkta men olmasam hiç de özünün orunuğa. Uf, iğnesi. Men şu hocalıktan ırsgım ayırıp güçüraysanız özünüz kötülürsünüz iğnesi. Men şonçin gidibilmän urun size kıyın bolor deyip. Begencem berik çağır. Bekki! Begençan! Hiç heveren okta. Uy, berde mi kıyın sen? Vay, bu boyun bilen boy taş edip elindek çörüğün neme? Nemetçik kulyan mı ne? Cek. Noş olsun, iyi. Hele me sen 8 tabak doğraman burutrong deydin. Vah hey, sen doyon nelsin, iyi. Yür, icin çağır ya. Oğuzcan, çağırpsın. Vay bu ne mi? Ay, gece açıktım da. Yürücüğün tiyirlaydım balam. Hava. Uy, yan bir tabak doğramayamedik mi ne mi? Ay gece, açıkaydın da. Acıktım bir sene. Bak hey, gözünden görünüp durda acıkının. Hani iyi de onu? Gececan, men hoğullu ailenin çigayinle. Uy ne mi çin? Gel Ecen yanına oturdacık iyi sene. Gel balam gel. İyi de balam iyi. Keyvani, oturumun. Oya maneti ve denne tağamata olduk. Odaya şükür. Evet canıma, itin yanıma gitti. Ay, sen boğulun itlerini ödünden o var ya. Şılovluğuna çare olacak kelle. Ay, sen oğlun da, ana çayın demin anan bolsa bir kere içeli. Men garavadım. Ine sana. Men hiç çağadım, garavadım. Uyu sonsum. Hançigin kunno wag bolmalaştaydı. Ağlayamy? Yok ağlanok. Men kalın eşklem sallın mı? Nire? Çöle. Nemçün? Surat çek beni. Täsin sonra berýäňi. Surat. Sen başka pikirin mı Guwanç? Maňa 4 çağa bilen aňsat däle ýekejedimi? 3 günjük surat çek geleýin çölle howan gowy wagty. Gitmeýde Guwanç. Gideýin. Maňa 4'üsi bilen gatkyna ýekejedimi Guwanç? Gideýin. Gitme. Gitjek. Onna menem gitjek. Nire? Atam öýme. Şu 4'üsi bilen mi? Gideýin. Giderin. Gidýän. Gitjek. Bugünkü toy sagamansa udyk abray bilen. Hemmäňize sag bolun. Ertir saat 9-a gelin. Sağ olun.
Menem gaýdy bereyinmi? Senin tägem berdemi? Men bular öý alyp gidip barassalarna? Ertir 9-a geläýinmi? Gelesin nerse geläý. Şirin, Haw. gelinligimiz geldi-mi? Hawa geýindirip durlar. Bolýa. Inni ertire 2 gelin geýindirmeli. Uy, bedegmide mara. Murada da aýdyň ertir toý mekany bedemene ýerrak barsyn. Bolly gidiber. Vay, bu gelinimizin owadanlygyny tuweleme bagtyň bolsun. Sag bolun. Özüňem köýnüň owadanly saýlapsyň ha. Ýöne bir jamatlagatyň ba, Baharjan. Şo biziň täzelen altyn şaý tepimiz bar, şonu bir getirsene. Bağışlaň. Ho, şaýtenem. Alyo, şeker, gowmy? Howa, gowy, özüňem gowmy? Men neme? Şaýtenem, tanadyňmy? He, ho, aýdy ber. Tanamadyňmy ýa? Tanadym, şaýtenem, aýdy ber. Ne bileýin, tanan nersiň öýtdim şu wagt. Zat, maňa bara, ho, gyzylýman bara. Şonu beräý diýjek boldum. Alay, aýnaly çekmede duranlar. Neme, haýtyn alsam kamget? Haýsyn soraýan? Vay, bilemok da maňa haýsy gelşer kaget? Himmetem gelşer, şaýtenem, alyber. Ya, dagyň göräýsemmi kamget? Göräý, şaýtenem. Kıyın görün ok dämi şeker? Vay, ýok, şaýtenem, alyber diýdime? Ay, onna da bir hili görýänne. Hiç hilem görmedi oğan, alyber. Sen nirede şu wagt? Men işte. Ay, nämedan jygmel soraýyn edim däge. Şaýtenem, şu wagt ýanynda adam ba, soňrak jaňa der. Näme? Han şunam bir dak göreliň. Kulak alqasan ba dämi? Ağam. Kekicine seret beräýdi. Gaty gowy. Gül bolup tura. Sen arkaň galybyny alyber. Bolýa. Sevinç. Haw. Şu atyň gulagy hiç bolan okda. Oňur beräýdi. Sen Halipa barkada. Halipaňa ellese gül ýaly bolar. Uy. Ho! Näme adyrlýan? Uy.
Vay. أنا ينقوى اللي باطن ولثن ثاغولا Näme bolanokmy? Hawa halipa şu gulagy. Ha gulagy, türkmenlerde bir söz var. Gamışgulak diýerler atyn gulagyna. Gulagyň uzy gaýsyp durýar. Ana şu ýerde de dügünjik bar. Şunun ýaly köpi işläp eliň enine etmeli. Kayın zatda at adam ýasananam kayınna. Hawa. Kulagy gaýsaryp durýar şeýdipçik. Ene bolly. Bolly. Enem senem razyk ýaltarak bolýan palçygyň gurapdyra işlemäntiňe. Heykil tarasın eli mudama işläp durmaly. Eger men işlemeli. Serdar, geleberik senem. Şotun notun esas sırrı zähmetde. Mallagan bir aýdan sözü var. Bir gün saat salmasaň özüň bilersiň. 2 gün salmasaň dostlaryň biler. 3 gün salmasaň ýylyň biler diýe. Onuň soňam näme? Mene işden boş wagtymam işläýän. Armağda yetişýäňiz mi? Hani? Duwa boşdur. Edip. Sallym. Bolýa. Döwlet dagy yetişýäňmi? Hawa. Bolupdyra. Didar. Haw. Ine. Ertirki toyuň tagamnamasy. Bolýa. Jeren täze köýnüň gutly bolsun. Köýnüň täzemi? Hawa. Gutly bolsun. Sağ ol. Awdan gelipdir. Sağ ol. Men geldim. Yine yarım saat diýjä galym. Gelen bolsaň gowy edipsiň. Hana bir halta zaman saňa garaşyp dur. Ağam bu näme? Ine alham? Näme alhamy? Sen maňa alham getirdiň-ha. Ine getirdim. Seret, gör, ýal. Jana ağam. Bir vedre boýa seret aýdym döret bolanok. Özüm boýa hakynda. A sen döret? Döret aý. Döret gör. Ine 5 10. Jana ağam. Alhamdülillah dat. Gelýän wagtyň gelenok. Sen getir. Ya alham, seni gör kaçaýamka. Inim. Getir. Çağırıp getir. Haýşedik getir. Korkulyp getir. Ya kulberäýelmi? Salam.
Salam. Dayanç. Boyalar hakda goşgy diýdin getirdim. Sağ olun. Sağ ol. Alhamman yana kino. Dayanç. Dayanç. Ay, manılham bilen meňilham deňelmi ya? Olara diýeniň çäresi ýok. Haçan diýdim men size? Heli diýdim men şolary getiriň diýip. Bolýa, 10 ýerde hukman barar. Arkaýyn bolay. Ýörüň-de näme dursuňuz? Bor onda görüşür. Bor, bolýa. Jerenjan, gowmy ýagdaýlaň. Şükür. Men ýüri telep seni göreýin tek gelimde, çyginçan. Oňurup gence. Öňem 5 edek daha gelip gitdiňiz-de. Adar edinmelerle keniňizde. Vay ýoklugy, adar bolarmy? Onsoňam ata-babalarymyz ýedil çäp bir kesipdirler. Wi, neme? An hasiri Jerenjan. Tagamnamagy günne seretýän ölýän wara. Mayonezli iştaçarlan aýra-aýrla çyginçan. Öňüm kän geldim bilýän. Ýöne şuny şu gedek inni aýraly. Düýp götür. Sebäbi toýa çağa geljek, bir hili adam geljek. Onsoň garnaşlanmadan wara, bar iýejin. Olary näme goýsaňam doýanyny doýmadygyny bilen okýy. Zat ilinki bolsa da garny özüm küdürýden okýy. Ýöne ip ýatyrlar. Onuň togy birine bir zatdagy bolaýsa. Onuň daş etden. Şoň üçinem mayonezli iştaçarlamy düýünden aýrýas. Onsoňam neme? Sen maňa 5 tane gyzygyň nahar ýazypsyň. Maňa şonuň 3'si ýeterlik. İkisini aýrýas. Feret, anha, şu ýerde, dur, galamyňam ber. Feret, 5 gyzygyň nahar aýrýas. 2 gyzygyň nahar, galýa 3 gyzygyň nahar, köpel diýet. 5 adama deňdir, anha Feret. Neçe pul tokşytlanýa? Gördüň dämi? Al belli çygymjan, belli ýatdan çykmasyn. Onsoňam men gys çykarýana. Oglan tarap neçe joşda joşy bersin. Edäýsin ulla kandan toy. Men gys çykarýana. Maňa bolýar şol. Onsoňam toyda göni emel diýen zat ýok. Tansam etmeli arasyndan. Tansam etmeli. Olanmadyr. Men gitdim. Jerenjan, onu saňa tapşyrýan. Ödüňem gowjak edekeniň. Yüzüňem şeýle mülakatlyjak edekeniň. Sen gaýrat et. Eger birden ýene bir mesele çyksa, ýok gence, mesele çykmaz. Ýok, mesele çykmaz gence, arkaýyn bolaýyn. Bor Jerenjan, gaýrat etjigim. Ödüň gowjak etsen. Of. Aylanıp yıllar yöre geçip barya Feret, şulaydım mara mılayımcak başamallah ha. Ödem bir açık duygu ver bağımı. Tədədən yeni bir gede qayıtıp ber hani. Öyle.
Ay aylanıp yıllar yürüp geçip barya kerwen urak minneteden duygudurak sana salamım yolladım Süygü salamım yolladım Seher sava ölsün yıllar Size tarap baryan yolun Sözüm aydyarım mendillin Sana salamım yolladım Süygü salamım yolladım Eleme yad gelin vakti Yitirmeli kımmat vakti Kavul etsin vak vakti Sana salamım yolladım Eleme yad gelin vakti Yitirmeli kımmat vakti Kavul etsin vak vakti Tadıp Tayar mın gele? Ho, enesi? Gelle. Vay men heli tayar bollum ha. Şafenim. Kudim tayar mın sen? Vay. Senin şafenimiz giyinip bolyança biz kudolonka iki gidip geliyorsa enesi. Şafenim. Enesi. Bula kudolar ekecek saçağın. Inha bulam kuda verecek soğudun. Şular yalı gımmat soğut vermek hükman mı diysene enesi. Özüme gedek kalsa bilyenle ne mermerliğini. Arman enesi bolyanızda. Şafenim. Enesi tayyar. Ağı. Neme? Giyin zadın neme? Köynük. Bilyen. Görün okmen neme giyen mi? Bar, iğlenmede işini çalışıp gel. Min kiyal köynüğünü giy. Biz mipmen de şul gitmele. Kiçik eline dayt. Olom giysin bar. Bolya. Vay dur. Küçük el neme giymeli? Yine şu köynüğü giymeli. Neyem çün? Üçüyümüze men de şul gitmeli. Bar. Dur. Bar. Dur. Bar. O. Dur. Mene giyem ok. Giymesen giden ok. Gidiyen yönü giyem ok. Enesi gidem zo. Enesi aydayında. Renk bilen tağamın yollaşı olma siz bilýäňiz de. Her kimin bir halayan zady bolara. Mene inkubatordan çıkan ýar bir meňdeş giynesim gelen ok. Enesi. Ol inkubator bollugy däle. Üçeltiň agdy birliginiň nişany bolýara. Vay enesi agdy birlik libas bilen görkezilýän näleri? Besedäýiňini gelinler. Enesi mene besedip biljek gelle. Üçüýümizden bir meňdeş bolmasak gitjek gel. Gitme. Gitme. Sen gitmäniň bilen ýeriň oýlup, honkorlup durar diýäňmi? Gal. Galay. Gal kor. Galayman gitjek. Näme ol ho? Näme bolar öýtýäň? Bular men filan oklara. Ece. Silaýňa. Bular meni äskeren oklar. Ececan. Äskeräýiň. Bular meni dinlän oklar. Gelinler. Dinläýiň. Asyl bular maňa ulusy dürüýden oklara. Ececan. Bu sediň ulyňyza. Şümi? Wi, Ececan. Sizden soň diýjek boldum. Gitjek bolsak onna gideliň. Sagat eýýäm altan molly. Ýörüň hany. Eyüpcan nerede? Atasynna. Şeýlemi? Ýörüň onna. Gülnar. Nä ýüzüň salyk? Hey. Bilýärmi Jeren? Näme boldy? Maňa Süleyman ýüz bermedik bolýar. Göwnüňe bolaýmasyn? Ýokla. Men geçki diýän bolýan gawagynam gallaranok. Özüm ýan geçip barýakam. Telefonu gürleşen bolup, duşsuga çağıran bolup, on ýerde barýan ýen bolup. Mene duşsuga çağır ya,
ödem baran ok. Şodağı var ha, yadıma düşse, içim tüteyedi. Wah günler can. Sen şol oglany ýakaýdyň öýden. Yan. Dünya. Yan. Dünya. Yeni de yan. İki sany gölen buğdy. Yan. Toplarım getirdim. Dünya. Uy, bagryatdan çykyp tura. Dünya. Hey, başlyk gelýär. Ha? Süleyman, yan. Bilyen. Yan diýen. Bilyen. Yan diýen. Çykar bol çal. Ey, yaktın ha meni, yaktın ha. Qara bülbül nara, yüreğim yan yana, uğrunda pervana, gelmemin gül nara. Qara bülbül nara, yüreğim yan yana, uğrunda pervana, gelmemin gül nara. Yaktın Süleymani, aşkında pervana, bol yarın divane. Yaktın Süleymani, uğrunda pervana, gelmemin gül nara. Bağda alma düştü, tenip yere düştü, kaldırayın menoni, gelmemin gül nara. Bağda alma düştü, tenip yere düştü, kaldırayın menoni, gelmemin gül nara. Yaktın Süleymani, aşkında pervana, bol yarın divana. Yaktın Süleymani, uğrunda pervana, gelmemin gül nara. Süleymani, aşkında pervana, bol yarın divane. Yaktın Süleymani, uğrunda pervana, gelmemin gül nara. Yaktın Süleymani, aşkında pervana, bol yarın divana. Yaktın Süleymani, uğrunda pervana, gelmemin gül nara. Oho, uyojugum bilen yegenjiklen beripdir. Gel balan, gel. Yolbarslan men. Gowmajygym, gelliňmi tagama? Uyojugum ene bu siziň sowadyňyz. Vay, sawal. Utlayan. 4-nji gezek eje boldum. Çiğleden çıktık da gaýdy berdik. Oňorupsyňyz gelip. Galan zat gowluk dämi? Guwançyň öýde getirip gitdi oglum. Hemme zat gülýäli. Ha, şeýlemi? Bäbejik nirde? Hol, o jaýda ýatanlar. Ha men onda yegenimi görüp gaýdaýyn. Aýtmasy zat ba. Ýaşka kakaňam guwançdan ütköşük dälli. Gördüm. Bir gowja bolup mırlap getir. Daýdyna meň dänlerden.
Et ata erdaya men dertipdir. Maňa Ferhat oglum, maňa Ferhat, balajygym, Ferhat maňa. Fereday maňa hemme ýerini haraplapdyrlar oglum, maňa bir Ferhat. Ay senem, maňa Ferhat ne edipdirler? Maňa Ferhat çağalar haraplapdyrlar. Ağlaýarmy kaka? Bilemok. Ay senem maňa Ferhat hemme ýerini haraplapdyrlar. Her sahypany haraplapdyrlar. Çıdıma bar yeri. Men näde işlerin? Ece kaka, men aýatjak giýjäň rahat bolsun. Bar oglum, oğlum. Ulogyň ertir irdençki waýyn kaka. Bar oglum jan giýjäň rahat bolsun. Muňa Ferhat. Näme? Babama diýip ýalypdyrlar. Şekercan balam, sen näme işlep otyrdyň? Yataň okmy? Uy, sen sana garşaňmy? Jaňlaşdyňmy? Ay jaň etdim alan oga. Be, saglyk mı kabır? Sen geldiň balam? Geldim ece. Nahar edinmi? Hovaca. Palawi gelen. Şeylemi. Onna men yat verjek. Bolya. Boraca. Sağa man etip dur. Giýjäňe rahat bolsun. Boraca. Palawidim? Yatar garna. Hawa. Palawidim. Söyünç. Söyünç. Özgürdü asman keşfi yıllar yanmıştı. Yıllar yanmıştı. Hıyal hıyala ulaştı bu gece yar bu gece. Hıyal hıyala ulaştı bu gece yar bu gece.
Gelnece. Menden başga adam ýokmy çağırarak gitmäne. Bol wagtym ýok. Bol. Ýurjujugum, bir bilen iňirdiň goýsana. Her gün kedýän işiň ediber-de. Gelin hani inni näme eýlenýäňiz? 1, sen gün öňünemin. 2, 3, 4. Laye, geçdene beýle senim ömür ayağı çalışıp bersin. 5, 6, 7, 8. Şulary ir bilen uğratmaga maňa iş bolýar-da. Onsoňam bilen boluşlar nähili? Pulu sen gadanýan, ulogy sen alyp berdiň. Bir ekidip düşüräýmek galýar. Başga näme iş bar? Düşünüp bilemek ekitsinne. Hawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gelnece näçe diýdiň? 8. 7 bolaýmatym. Gowja sanasana. Pa! Be, nirden çykýanlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gelnece bulaňa ýene 7. Nirden çykýanlar? Ýap gapyny. Nim. Sen. Gelneceň näme diýdi? Et. Näme diýdiň gelneceňe? Nätte? Jeren şu günkü toyun tagamlamasyny getir. Hawa. Sen bu nem giyjek alyp geldim. Gelmenem gapçanak. Bağışla gelnece. Oho, maňa Feride. Sağadır da kaka. Mamalar oynama, nire oynadın mı? Wagt bolýar-da gyzym janym, ýöne hemmeci bir ýerjige üýüşüp bileje oynasalar, arasaja oynasalar bolanokmy gyzym? Hey! Maňa Feride. Ine, Feride. Maňa Feride. Vay. Hany getir maňa şuny. Kaka. Hanın meniň äýnegim nirde men, äýnegim nirde. Ay senem. Näme ol kakasy? Meniň äýnegimi kim ýygnamaly? Men. Nirde goýdyň? Men häzir bilen. Häzir gözläp tapýan. Gözleşäýinmi kaka? Gözläň. Ece näme gözleýäňiz? Babaň äýnegini tapamyk oglum. Vay. Ana Ece. Vay. Kakasy. Oh. Ine dur äýneg. Jeren,
Bugün işten soň soňa dalma kömek edäýdi. Bugün kakamyň doglanuny. Bolýa? Gyýdylar, mene soňa dalanymdan soňat bermäni gowurýan. On soňam ýagyş ýagaýsa, iň gowurýan aýdymmy diňläp, ýagşyň aşagyna tans etmänem gowurýan. Ödem appak gar ýaganna, gyrt-gyrt edip şol garda ýöremänem gowurýan. Soğuk kovada kızgıncık pejin başında kitap okumanam gowurýan. Özüme de iň gymmatly soğuk kitap. Jeren, Gulnar, size aşakta gowurýan müşteriňiz garaşýa. Didar, hani gir? Diýady, senem çepeliň bilen atyp bir göýük çay demläp algydym. Bar başlyk. Mümkinmi? Ha, gel gydym. Hani getir? Diýady. Çaýyň ama gorkanyň ýüzi ýalyk bolupdyr. Alyp gidäýmini? Didar. Dinleýän. Şol tamdyrlama. Onun towuk etinden saty. Onun şol iştäçerleri 4 50 5 ede. Bolýabas. Belledin mi özüňe? Mehmet. Şol ýanky ýerini gow edip bir jan berip, duýgulara galsana bir tomaşaçylar hedil edip diňlär ýaly. Täzeden alalım halipa. Hawa. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ine getirdim. Hatda weleme. Şulan aýdýamaýdym. Hawa şulan. Gaty gowy. Geçiň oturuň. Oturuň. 10 minut ara ketmek olarlar. Ha, özüň aýtdyňmy şol aýdymy? Hawa. Berekella. Sözleri kiminki? Sözleri köşlany Seyit Funky. Sade? Sade ödümki. Sen aýdymy duýup bilýän inim. Sağ olun. Sen destanlardan haýsysyny okudyň? Leyli Mecnun. Leyli Mecnun. Zöhre Tahir okudyňmy? Yok. Zeynal Arap destanı okudyňmy? Yok. Yusuf Züleyhani? Yok. Enim, sen şo destanları oku, öwren, onsoň meňe ýanyma gel. Bolýanna, sağ olun. Bolýa. Saparamanoviç, uğradayın. Uğrat. Dayanç. Dur dayanç. Dowam edýär oğlanlar. Wahey. Yer şun el ucunda goýmalym diýsene. Jeren. Gynanma. Jäş dursa şatlyň alamaty diýilýär. Riyada. Çay çepeliň bilen atdýilligi, çay ajymtyk etdýilligidir. Egerde çaýyň ýuwan bolsa onu gorkanyň ýaly ilýär. Şu wagt seňem ýüzüň ýanky demlen çaýyň ýaly. Şu gün ir dönem men sebäpli bir giden gapçanyk döwüldi. Wah, toy mekanyna iň gowy hyzmat üçin berilen nişanly da ol.
Men oğlum mama sevilen, baba sevilen toya var ya, he oğlum. Şeyle gerek. Qydım, Hawece. men aşpom mahalaydım. Ödler näme getirdi? Ödümi, vay, meňe ýadyma düşenok. Ece şoğuyňaçyň bilen gitjekmi? Vay, nämes wa bu qyňaçyň? Köýnüňe mawy. Qyňaçyňa. Gelşýär qydım. Häzir garaş ece. Getirýän garaş. Gowa qydım. Vay. Getir göreýin. Vay, geldi. Islam hanıgy, Islam. Derrew tap bol. Islam. Islam ýerdeke. Islam. Vay. Ece. Ho. Şey değmersiňe, Islam. Bolsana qydım, näme boldy? Wah hey. Näme şeýit baglap oturjakmy? Başga eşigi bardyra. Ýür oglum, ýür. Babaň araşyp. Näde çal giydirdim de. Wagtyny çykmany öwrenen adam dälle. Wagtyň näle gadyrlylygyny bilen oga. Babaň gidäýipdirmi? Şol adama 30 ýyl bäri çıtap gelýän. Ýene bizi toya taşlap gidipdir. Ece, saňa näme boldy? Qydım, kakaň ýene bizi toya taşlap gidipdir. Uy. Bari senden boldy. Ece himmeti şundan bolla. Oy sana. Nahara geldi. Söýünç eliň ýuwda. Häzir. Suwun bir sepeýin palçyga atamasynda. Şunu yiyecek koylaňyzmy? Salam gelnece. Salam gelnece. Geldiňmi? Şunu yiyecek koylaňyzmy? O maňa de. Oglanlara. He, bolýa. Ine de seniň naharaň. Söýünç. Ine sen gowerýän jiji çorwaň peýdali. Sağ ol. Koydum, gittim. Bolýa. Gidemok. Ha? Sen oturup ýeýäň. Menem oturup seredeýin. Şekercan. Sağ ol aladaňa. Sen arkaň gidiver. Men palçy mataya men işläýin. Soň ýerim. Ýok. Sen iyi oturda. Menem seredeýin. Söýünçan. Sene jüýjäňi, dost. Bizim çişdigeli. Çemçe, me ip peýdali. Ol diýanly, bu peýdali. Çemçem ba. Ýey. Alo? Oňaşmytan barýan? Hawa. Şoa koýnak hawa. Şaý tepinem dakyň. Müşteri bilenem mulaýym urlaşmaly. Bolýa, barýan. İy. Gowy gerek.
Maňa Ferhat. Şunu dagy howlyn sorandan soň bir aýryp ýerine goýsaň bolanokmy? Şoň üstünden indi men basyp geçmelimi? Ay senem! Ay senem! Ay senem! Howlyny soranňyzdan soň şunu bir gara aýryp goýsaňyz bolanokmy? Ay senem! Mani toyda payladylar. Manam saňa jorulaň uğratdy. Dur! Ýygyňa gaýt. Gel bäri. Ene. Sen ağlayanmy? Maňa Ferhat? Bilmeden
Berekella. Döwlet ağa, yetişýän. Didar. Ha, Şuňky toýuň tagymyny men taýýarlaýyn. towukly batyrma küýde çykdy. Hawa. Nämetmanlygyny bilýän? Hawa. Aýdany. Toğun döşü, soğan, meske, kömölük, käşir, qaymak, dud, burç. Näçe meçber gatmaly? 400 adamlyk 12 kilo toğun döşü, meskede. Bolly. Han taýynda görelik. Valya. Jerincan. Vay gence qowmy. Qowy. Günlaryň ýanyna geçip barýarsyňyz aýtdym. Yok, men sen ýanyna geldim. Jerincan, men aljyraýan. Men gaterbede aljyraýan. On soňam ilkinçe toyum. Anha ödüň toy etseň, intäk bilersiň. Kofe dämişi? Kofe. Gellece. Ýöne sen menden beýrip ýüdüň bukma? Bukma gence. Hemme da tiziň aýdyşyňyz ýarçak edersiz diýdimi? Siz hiç aljyramaň. Yok, näme diýjekdim ay men saňa? He, bedek işleri. Bedekmi? Onu bedek maňa deýişli däl. Siz Gülnaryň ýanyna baryň. Maňa deýişli däl gence. Vay, sen näme bir zat diýjekdim, näme diýjekdim ay? Tagamnama. Gellece. Tiziň toýuňyň tagamnamasyny öňe 5 ýerde üýtgetdik. Siz maňa bir zat aýtsaňyz gence. Ştoy bolýam ya bolanok. Toba, diýip duran zadyň näme? Hawa bolýa. Bolman näme? Bolýa toy. Şo gowda bolsa gence. Onda bara men size bir gow maslahatym bada. Näme maslahat? Şeýle gowda gence. Siziň toýuňyz üçin başga bir gow toy mekany salgy beresim gelýärdi. Näme? Näme diýen? Toy mekany. Şu toy mekanyny toy etmek üçin meniň sähedimiň 2 ýerdek üýtgedilen habaryň barmy? Men şu toy mekanyny toy ederim. Düşündiňmi? Bolýa gence. Gowda şaşyştaýda bolsa. Siz atar kaýyn boluň. Siziň toýuňyň aňyr başy boljagyna men güwa geçýän. Arkaýyn boluň. Vay, bilýärdim men sen gowgyzyňy. Sen erwet gyýdýarlygyny bilýärdim men Jerincan. Onu men toýda atar kaýyn myhmanlarym bilen bolaryn. Senem edil men ýanyňda duran ýalçak, naharlaryňa seretsenem. Mayonez işte açarlamada aýyrdyk, naharymyza üçetdik. Ikini aýyrdyň. How aýyrdyk. Gidiberin arkaýça gidiberin. Eger men gerek bolsam, onda Yok gence, arkaýyn gaýdyberin. Bolýa Jerincan. Bolar gence. Sen öýdüň gowgyzy, sen öýdüň gowjagy. Bor gence, arkaýça gidiberin. Bor Jerincan, ýöne eger birden men gerek bolsa şonu da habar. Ýöne men şonu da gelir ýanyňa. Yok, gelip durma. Bolýa Jerincan, taň bol. Vay. Döwlet ağa, tagam dadyp bereňde. Tagamly bolupdy. Jerin. Men bişiren naharym gaty tagamly bolupdy Şeýleme. diýe. Didar çagyraýyn. Hany görelim. Medatypky? Alsuç. Şeref edipsin ya, bar naharı. 400 adamlyk nahar isrif etdiň, bilýärmi şonu?
iştäňiz açyk bolsun. Şey seni göreniň ömür iştäsi açylarmy? Seni göreniň iştäsi ýapylýar. Boyuňydagy suw oýlajak ýalak bolup. Gijäge almaň, wagtyna geliň, yer almarasalan. Me bu sana yer almy üçin. Bu sana iki halta soğan üçin. Bu sana. Şunyň hem şor bolupdyr. Ziyada geleydi bek. Şuna harganda ne edip duzun ayırmalı? 400 adamlyk nahary isrif edip bolmada. Bilemok. Bir hasaň içine bir kile tuwy alla getirip bermaňa. Häzir şu tuwyny gazana goýýas. Bir gedek gaýnan soňam çykarýas. Tuwy naharyň artykmaş duzyny özüne sorbalar.